Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni, milli gymmatliklarymyzy, nusholuk eli işlerini, senetçilik, ustaçylyk hünäriniň önümlerini öwrenmek we geljek nesillere miras garlarmak goýunça uly möçberli işler durmuşa geçirilýär. Muň özi 5000 ýyllyk taryhy bolan halkymyzyň dürli döwürlerdäki ýaşaýyş durmuş derejesini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Bu wagtda ustatlyk bilen ýasalan zähmet gurarlarynyň öz ähmiýetini ýitirmän gelýän senetçilik işleriniň önümleri de belenilmäge degişlidir. Bu önümler öz göskön ähmiýetinden başga-da türkmen senetkarlarynyň hünär ustatlyklaryny öwrenmäge mümkinçilik berýär. Daşoğlu welaýatynyň bolumsaz etrafynda hem ata-baba gelýän ustaçylyk käri arka dowam etdirilýär. Bu hususy telekeçileriň ustatlyk bilen ýasaýan önümlerini bazarlarda halkymyz tarapyndan uly isleg bildirilýär. Şol ustalar piller, kätmen, orokdur, palta, aştaqta, kepje we beýleki guralary ýasaýarlar. Çünki şol ustalaryň ýasaýan piller, kätmen, orokdur, beýleki guralary ekrançylykda hasyly ösdürip ýetişdirmekde-de, ony ýygnamakda da giňden ulanylýar. Daşoğuza senetkär ustalar milli däplerimizi şu günkü aýratynlyklar bilen baglanşdyryp, bu önümleriň nusholuk görnüşlerini öňürmegiň höttüsinden gelýärler. Pähim paýhas ummany magtumgulyk piragy ýylynda da ezber ustalar hojalyk zähmet guralaryny ýokary derejede öňürmekde netijeli işleýärler. Belemel zatlangyny da biri bu gurda halipa şägirtlik ýoluny aýratyn üns berilýänligidir. Halipalaryň we şägirtleň sazlaşykly işleri, dürli görnüşli zähmet guralarynyň piller, palta, kätmen, orok ýaly dürli önümleriň möçberleriniň barha artmagyny öpçün edýär. Ustaçylyk bilen meşgullanýan hususy telekeçiler halkymyzda gadymdan gelýän halipa şägirtlik ýoluny dowam etdirip, öz hünärlerini ýaşlara da ýadawsy öwredýärler. Şeýlelikde ata-baba dowam edip gelýän gadymy ustaçylyk käri nesilden nesile geçip dowam bolýar. Elleri hünärli ustalar ýurdumyzda hususy telekeçilik işini ösdürmekligi döredilýän giň şertler üçin hormatly prezidentimize we gahrman arkadagymyza alkyş sözlerini beýan edýärler.